vicdan bilen cevap berip, özüme cevap berip, şu aylardan ne kadar yani istifade edip bilýän, ne kadar derk edip bilýän şu ayın faziletini, fogaply, dereceli, ey rahmetin ya diye, bereketin ya diye, Hudaý Taala evvelki asmany çağırıp, ya ibadi dip bendelerini çağırýar diye, aya şu seslerden kulagyna ýetýärmi? Aya yüreğine düşýärmi? Ne kadar ýeňliýän ağlaçanda, ne kadar sele turanda keyif edip turýan, ne kadar hoşluk sana ýetýär, ne kadar begenç sana ýetýär. Aya Allah'ın şu giň rahmetini his etýärmi ya edemokmy? Aya şu aradaýyň beýleki aýlardan fark etýärmi ya edemokmy? Aya häzirde şu gaflet bilen, häzirde şu alawar bilen, häzirde şu dummal edip gelýän günäleň bilen, ay häzirde şu gaflet wukufynda, aya şu aýla bir oýanyp, bir özüňe gelip bilýärmi, gelip bilemokmy? Özüňe jogap ber. Aya Hudaý Taalaň rahmetini, bereketine, magfiretine özüňe duş boldummy diýärmi diýenok? Aradaýda bir adam ýeňliýän, bir Hudaýa kul öýlanýarlyk bolýan, bir kul öýlanlygyň ýani his etýän, düşünýän, derk etýän. Sen derkin hissin ne halatda? Nagat smajran olgana gelip bilýän. Nagat bährine gelip bilýän. Şu eşgo, zowgo, lezzeti ke bende bilen halygyň arasynda bolýar şu aýyň içinde. Nur bartyn Allah ýagdyrýar. Aya şu nur ne kadar sen ýüregiňe gelip oturup bilýär. Bir aýdan soňra aýt namaza gidemde ilmi goltuňa namazlyk alyp baranda hay kuş ýaly uçajak bolýan bolamaz. Her musulman özüne wara bir hoşluk tapýandyr. Her musulman özüne wara aladaýda bir begenç, bir lezzet tapýandyr. Amma ne kadardygy öz ahlasyna laýyk, öz himmetine, gaýratyna, näme diýilen şu begençi köpeltjek bolsak, näme diýilen şu aradaýdan näme hoşlugymyzy, lezzetimizi artdyrjak bolsak musulmanlygyň. Evvelki etmeli işimiz haşaane ve hazaana mübareklemede giyilmeden övünçer. Ey doğullar gelin bir kufladınıp bir iki rekat tövbe namazını okap evinden bir özümüz bir yerde kal kol kaldırıp dua edip ey Hudaýa edin etmişimden peşiman bilip bilmäni edin günälemden peşiman Hudaýa büýrükligiňe baryp bilmedim gaýtalan zatyňdan kaçyp bilmedim nefsimin hüddätinden geri bilmedim Hudaýa dogunçuklamyň musulman dogunlamyň hakyny ýen bolsam gıybet eden bolsam Hudaýa her bir naşaýesde emeli kemellem döräpdir bolupdyr hemmejiginden tawbe etdim ya Rabbi meni geçkin öz rahmatyňa sal duş etdiýde şu synyň bilen bir tawbe etsen näme bolýar günäleň ýuwulýar bir poslap ýatan ýürek alat bolan ýa ondan soňra görün agat Allah'ın lütfüni rahmetini derk edip bilýän nagat his edip bilýän bilýänmi nagat gözüň bilen günah etdiňe ýaş oglan guşylarda fazaýy mejazyda bağlarda nagat kulaklyň bilen gıybetler aýdym saanlar gafylly kulaklamyl indi nagat Kur'an okulsa wagt estilde hiç de ötenok indi ýüreklimiz ne kadar kine kudurat kibir gurur bilen millik bilen riya bilen poslap ýaty il ayak tamamı azahir aýdýardyny wara bir ýangyşlyklar bar da bir poslap duran ýürege bir poslap duran aynadan özüň gözesem hiç haçan awadallyk görebilmez. Ona hiç haçan günüň awadan şolaty düşmez. Nuri ýalkymy däne awadan düşmez. Bir fikretden görüm ayna däne poslan bolsa, kirlen bolsa, üstüne çaňa turan bolsa, aýa sen awadan köklermiş. Ya yok, awadan bolsa, saf bolsa, ne kadar awadan ýalfyllap dursa, seni gözleýände keyif edersin ýöne. Bizim aynalarımız poslan musulmanlygyň. Her kim özüne wara bilip bilmäniden günäleri bilen, Hudaýdan taş bolmagy bilen, nasihatlere giriftar bolma bilen men günäler sana oturmana wagtym ýok. Amma bilin boyun alaýlyň her haýfymyz özümizde wara kemçiligimiz bar. Gözümizin günäleri, kulagymyzyň günäleri, agdy dilimizin günäleri, ýüreklerimiz, ýel aýaklarymyzyň günäleri her haýfy bir perde bolupdyr Allah'ın rahmetini gelmeklige. Öwle geçip otdy. Şonu bir akşam alacak durup ýene öwünsi urýan ha.
Aynan evul figuriyen bir nagat şeffaf kökü diye. Aynan her nagat saf olsa avadan düşüyor anırsa. Aynanı figur, yürek aynanı figur. Poslaktır günahla belen. Ayna addani tira gammaz nis. Zanke zengarez rohaş mumtaz nis. Ne mi dip sen aynan şeffaf da? Yani düşün, ne mi dip şu aydan yani rahmet-i ilahini kav gözümüz bilen görüp bilen da. Ne mi dip ayetler okuluptu, vakıllar iştiliptu ama bizim yüreklerimize tesiri koyan ne mi dip şu kulaklara girip bilen şu görünler ha? Allah'ın sözü de yani yüreklere oturup bilen ok. Ne mi dip şu yüreklere de yani avadan Allah'ın nurunu düşürüp bilen ok. Son yüreklerimiz poslap yatı. Kulaklarımız, gözlerimiz poslap yatı. Her ayki özüne göre bir mahsiyetler bilenler, koba harut varıptır. Her aykını pozuşuptur. Şu direkli Allah'ın rahmeti, nuru, bereketi gözümüz veren görüp bilemiz o, kulaklarımız veren eşitip bilemiz o, yüreklerimiz veren derku fehmedip bilemiz o, rahmeti bir yani umğuna girip bir lezzetin anır başlayıcılık bilen avliyalan görüşüyalak görüp bilemiz o. Ayna kezzenge alayış cudas, ber şuae nuru khurşide ukhudas, rotu zengarez ruhe u pak kun, ba'dazan an nur ra idrak kun. Sen gel Hudaya gözüm bilen eden günahlarımdan tövbe ettim deydi. Gözüm önündeki kobarları, çanları, günahları sürdü ayır. Oğlum gör gözüm nagat avadan ladı görüyor. Taçağı, ağdaçarın taçağını görüngde, filalinin taçağını görüngde, taravada tep duran adamları görüngde, mescidin cemaatini görüngde, asın mescidi görüngde, Kur'an görüngde, adın keyfet yan adam. Gözün açılan yalak oluyor. Kulaklan aç, yüreklen aç. İn hakikaten şunu az guşe dil ta burun ayı be kulli zabı gel fehme gardari canra rahdeyi ba'dazan şoq pader rahneyi Ahlaya lokra yani bir toparlamız batıp yatı fazaya mecazilerde günahlı velen masiyetli velen uçup gitmeli arşın tevrağına uçup vermeli adamla ama kanatlamız yani layık ulaşıp hiç yere kalı bilmeyen yatı biz evvelin kadamında gel ya Rabbi günahlen geçsinni bundan meyle gözümü arasatakların sen hatırın için, sen rahmetin görmekliğim için. Hudaya bundan meyle şu mübarek aylarda kulağıma hiç açanına ahenk aydım saat kıybet yalan vaatları eşittirmerin ya Rabbi. Kulağım fakat sen telavetin bilen arasalansın hatımlarda keyif edeyin Kur'an'ın eşitlerine. Hudaya yüreğimi kibir okururdan nane ayıryan, mellikten ayıryan. Hudaya bidirik laflardan ayıryan, Hudaya yüreğimi öz nurun zahaya ilandırdıydı. Huday sahalardan isteş bu doğan et. Mübarek ay gelmeden önce teyarlık gördü. Avliyalar 6 ay önce teyarlık görüyordular şu ay için. Temrin ederdiler, teyarlık görürdüler. Özlerini amadalardılar, feizlerdiler. Şu aydan bir rahmattan, bir bereketten yani boşkalar.